Bas. Ugrat. Jezalydyr. Hany oglanlar gyzlar hemmämiz bile. Efir podliste delik 600 adam. Uwajaýam! Efir podliste her kim 10 adam. Efir podliste bas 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 bas. Koltuğun cebinde yok kuruş. Zıplıyor herkes kanguru sanki. Full depo tanusun. Bir de kafamıza pas vurur ama yine yok. Bu Markusyň özi bir öýtüpdim o bula fany. hayatın heyecanı heyecanı yok. Bu hayatın Efir podliste podliste efir podliste podliste. Kazan kazan yok. Kaybedecek birimiz kaçarı yok. Çocuk çok yatarın yok. Oynayan açayı yok. Olmayan façası yok. Kurtaran paçayı yok. Gelecek için Doňýan näler no näl doňýan aý doňýan juwat. temel güvenin yok. Doňýanmy? Legal düzenin yok. Para kesesi yok. Rüzgarın sesi yok. Her şey boş yere Oglanlar gyzlar bas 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 bas. Sen ya da ölü arafı yok. Kafamın önünde polisler var. Elimde silahla komiser var. Üstümde başımda kan izi var. Önümde kocaman valizler var. Bana tepeler denizler dar. Bir de sırtımda keneler var. Yarım kalır o şarkılar. Orada panda yok develer var. Montumun cebinde yok kuruş. Zıplıyor herkes kanguru sanki. Full depo tanus Bir de kafamıza bas vurur ama yine yok. Bu hayatın heyecanı M M Hayatın heyecanı heyecanı yok. Bu hayatın heyecanı heyecanı yok. Esedov! Hoş geldin ha, gowmy? Herkes kanguru sanki. Dört gül, dört gül, dört gül, dört gül. Kadir 90 hoş geldin Kadir. Esedov M. İki kız. Düýnen 50 galdy öýdýän Esedov agam seni gaýrat et. 2 x. Esedov! Agam 20 sekundyna 50 sypdyryp beräý olaram daýaw. Jezaly. Sende 50 bar öýdýän agam. Em 50 barmy 50? How. Ho. Gowdan başga nomerini beräý-ow. Çörek sarga çekme. Nirden bilýän edi sorap. Agam 2 kız. Esedov. Em Kadir. Ayla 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 teşekkür ederim Ayla. Em Esedov Kadir Mahym 11 nol et dedinet hemme adam. Agam 50 bolmaly agam. 70 10 89 diýär. 70 10 89 diýär 70 10 89. Karoç agam 50 bolmaly düýnden galan düýnden galan agam Esedow barmy? Soňky 20 sekuntda 50 ataýly. Ay blät suka. Daýhan bolubersin o kim bolanda näme? Alarys. Çekiç bilen 50 ýokmy? Em agam 50 ýokmy düýnden galan em? 50 bolmaly hadi unutdy. Markus ýok o Markus dama şu taýda Markus diýýäňiz fan ol. Markus dam şu taýda. Markus! O däl, o däl fan diýen Markus gelenok. Fan ol, fan account. Her bir ekran like basyp 4000 bir edelim. Ekran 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 Ayper spasiba Ayperim. Ekran ekran. Amellik ýok ýöne 3 batda almamyz mümkin. Ýerli ýerden bir 4-5 adam ama atak gorkmaly däl üýtgeşik tapawuda ýok 8-9. Soňky 30 sekund Halim 50 barmy Halis 50. 4-5 adam bar hemmämiz 3 bassak geçer tamam. Soňky 20 sekund. Gözüňi ýap, gözüňi ýap, gözüňi ýap. Gözüňi ýap, gözüňi ýap. Bäş adam otýar, ýerli ýerden pis etsek bara geçýätler o bäş adam. Bolýany. Bir nol. Gel jezalydyr, jezalydyr gel. Gel, bir nol. Ya gidip barýan, men gidip barýanmy? Dostlar hemmejemiz like basýas. Oýun jezaly bas radnoý. Hemmejemiz ekran. Barmak çileme efir paýlaşyň 550.